Salamu alaikum qadirli dinleyiciler ve vatandaşlar. Şu vaxtki çıkışım ediyen sebebin aydayın. Türkmenistan vaxtı bilen şu vaxt 21 may bolýar. Hem dädemiň ikinji dogrunyny bolýar. Sebäbi 28 ozal. Dädem iş yerine attılar. Ýöne doktorlaryň kömegi bilen hem Kızlar vaxtaki ýaşaýjylaryň dilegleri bilen hem de men bilen elbette dädem diraly Allaha şükür. Mundan kän ýyl öň hastaky 1990-njy ýylda Sapar Murat Niýazowyň deputatlarynyň biri bilen bagly Kızlarwatda hem bolup geçipdi. Kızlarwatly ýyldaşlarymyzyň gurrun bermegine görä, ol deputat şonuna işdeş geliniň namusyna tokunupdyr. Şol sebäpden hem ol geliniň adamsy soňra ol deputaty serçe atylýan seçme bilen oka tutupdyr.